Selamun aleyküm. Kadarlı vatandaşlar. Boğum yadıyla canını sağmayın. Sağ salamet diyor musunuz? Buna çıkanık, nemurluğa deyip alada da ediyenler vardır. Yani karandadılar, çıkanak kolini ara deyip işler yanı oturanlar begen yandırıp toy tutup var. Böyle umuman aydılalı şu men şeyler akbardadı gorun etcek. İlk bilen yöne sağ olsun aytacak kolyam. Esasanam şu meni bollap hormatlayan adamlara, meni siyleyen adamlara, bana padleşk eden adamlara, ben şu kanal açanayım meri, Huda şükür her yurttan canlıya kömek ediyorlar, saat Tanrı yakasın diyorlar, da size Tanrı yakasını ayacağım, şunu aytacak kolyam. Böyle, onda temamıza başlayalım. Bugünkü tema Kaka Murat Hıdırov. Ol adam mağarada men qatı maglumatlar topladım. Şu nimeçelli. Men jurnalist değil, yani şu ben bir komentariyamda bir yazıptı da şatlık tipe para начать работу журналистика deyip şonkalık. Sağ спасибо, но я не журналист. Böyle, короче, aytacak kolyanladım. Kaka Hıdırov ol işledi, prokuror olup şu işlendi, neymiş etti şu adam aslında verdi, neyim etti, neyime koydu onu hiç kim bilen o. Ben size aydan şunun neymiş edeni bir 2 tane 3 tane kuntuğuydu vardı son işlendi uğrunda. Şimdi ona da tem verdi de böyle ben bağışlam yani grubu uğurlayan için sonda şu gıydı krışavat ediyor da ve krışaçılık değiller krışavat ne karışın alık Tonkayalakta. Şu krişavad ediyor. Ana diyecek kolanladım. Gepintim de krişavad ettiğim balım suçunuyor oluyor da. Umuman kakama suçunuyor diysen tanımayan yok sonra. Daha iş yerlerinde de atlarında da şu ehli işgallerine pırtlağa edeceğine kovucu kancık var, kovucu da hatta ne var. Umuman diyecek kolanladım son bu Orsa'da gidiyor. O yerde de ben paraçılıkla tutuluyor da diyeceğim. Son Amerika'ya gideceğim. Amerika ben Büyük Britanya. Endi şu Büyük Britanya denilen yerde men şeyle da edeceğim. Şu yerde şu adam neymiş edeceğim. Ben bilen qadancı edeceğim. Ana, size benden acı söyle, tüyücü söyle, acı hakikat diyem, acı söyle, tüyücü hakikat diyem şonkayalık. Ol adam o yerde de açaçan suçunyorçuluğu edeceğim. Ehli nemelerde, karoçu neymişim, остановкаларда, даттарда lozung asıp koyan ekan. Kому надо, например, ingliz tilinde şu diye kime gıyır gerek olsa пожалуйста yüzlep bileniz массаж, например, эротический массаж, извиняюсь, например, возбуждающий массаж diye şamkalık. Tipi özüňiz galan düşündiňiz. Şoňalıklar edip ähli yerlerde asıp koýýar. Osaň meni gollayan oglanlar bar da, şo ýerde ýaşaýarlar. Şolara da sag bolsun aýdýanda. Şolar maňa jaň etdi, Telegramda şartyk diýdi, şo Kaka Murat Hıdırov nomeryna biz jaň etdik diýdi, sen beren nomeryňa diýdi. Şol oglanlara sag bolsun aýdýanda. Bana jaň aýdýasy bolyn diye kim diye de şoňa gorkup trubkany goýýar diye de täsirçdi diye de balagyna polny sıçýar diye de şol adamlar Kaka Murat diye. O näçe nomerda adresini aýtdyň, o barjak biz Türkmen haw mehman aldat diye. Kim sen diýip bar aýam. Gördün, halal adam bolýan, oto şo ýerde nähmerda bilýän, добродушный bir näme adam bolýan bolsa, bilýän bir deme derdi nabarat, o Türkmen gelin geçin gaýta mehman zat diýip, menen Türkmen diýip bara bilýän bir hili birek kömek ederdi zat eder. Ýok, o gaýta oňalykda ol götünde boku bar, gorkýar. Da того степи gorkýar, gorkanda da bar, sırtçıya göni. Şoňalyk. Eger ona şu jaňa jaýda ýankylar şu unanmaýan bolsaňyz,
Şu Kakımradın tanışlarına diýende sen sorak görüm şondan sana jaň etdilermi Belik Britaniýadan diýip aýdar sana. Ondan ýokmy sorak görüm. Oýunda çynym bilen aýdýar. O zaman indi men şöyle ýene bir zat aýdasym geldi. Karoçy diýjek bolýanlarym. Son Kakımrakda ýurfara ýene bir zat aýdaýyn. Ol ag eşik giyipdir. Men şu ekranyň ýüzüne goýdum. Şonu görem bolsaňyz Kakama Hydyrowyň şu musulman eşik giyipdir däre. Musulman eşik giyip durup indi men dinleýijilerim, men gollayan adamlar, men prosmotorlarymla görýän adamlar içiňizde namaz okuyan madyr. Mene namaz okamak ýa-da dogry aýdaýyn, ýa-da men kämir düşünemek bolady. Ine şoň al namaz okap durup, naprimер, musulman eşik giyip towa gelen bolýar-da. Towa gelýär-da diýip bolyp. Şoň alan adama bir gelişýärmi? Galboýçylyk reklam etmek. O aradan men goýdum çykyşy. Görem bolsaňyz hem LGBT diýem, hemme o lesbiyankalar reklam etmek. Ya da şuna sütünýorçylyk iş etmek. Bir islam dini dogry gelýärmi? Mene bir kämir düşünüm o zatlara dogry gelýärmi, gelenokmy? Men düşünmän soň men kämir o zat nemedem. Yani men öz pikirime oňa da dogry gelmeýärmi kadýandan sebäbi. Ol aklyňa syjak derler, zat derler. Şuna wapşy sygmaýar da şo zat. Если я не прав, вот aydın men bilemokda, men kendi düşünemokda. Yani ben näme diýjek bolýarmy siz düşünden soň. Onaň o ýollar ýapyk, ýene näme diýip gurulýar şurada Kakama Hydyrovda. Onam aýdaýyn, hiç bir ýola ýapyk däl. Daşowda men liçnöň daşowda köçede ýörüm, köçede gaýta ýok miting diýip çykkan adam ýok, o berde o. Ýeke adamam çykanak. Ýeke wirem çykanak. Ana. Ondan amal köçe plan adam çykdy, plan ýerek çykdy, ýene näme etdi diýip asyrdan bolýan garay. O Muhammed diýýän sana diýen. Bilen ýa-da kimse Kakama Hydyr ýene sana da diýýän şonu. Ana Murat Kurbanow sana da diýişdi. Men alişna görmek bidirek bar o adamlar allap. Mesela bala bollağımız var ha, Sudet Korközcak. Erkek yala. Mecmuadan daha şurada oturuyorlar. Sen daha şurada oyuncu değil. Sen tutuş Türkmenistan oyuncu ayday. Plan saatte, plan minutta, plan vakitte deyip. Ehli vilayette men kaddeşke diyen olanlar ki. Hudaya şükür. Çıkıptır ve planmış. İminle tema Sudet Korközcak. Hani çıkanmadı videosunu iyi de şöyle. Video çürürtürler. Yo, bidirek. Evet, anan olacak da atmayışın. Başıma aytacak olan, men bakazat edecek. Bana liçne aydın, plan yerde plan çıkıttır diye. Bala bolsuz o, bir de yalan söyler, yalan abaydım. Kellen gömeyin, sansarlar bile. Biz vatanımı söyleyez de, vatan biz söýýär. Biz vatan söýýäs. Biz watanyň oğulları da. Allah jana şükür daray. Şoň üçin begenýän, gowanýan men şoňa kezaplaryň gepine gitmeýän adamlara. Ene içinde düzelenler we zatlar we olary da sag bolsun aýdýan. Toşda düzelip şolar towa gelip şu haramzadalaryň eden işleriniň bokunyň wadygyny bagşlamak bolýar. Aýan ederim üçin. Olar ne menden zırs çän eken, gorkýan ekenler da bular. Adam men şöyle ýene bir zat daraýyn. Şu DVT gruppasy, DVT aktivistlerine yüzlenecek ýene bir zat aýtjak. Karoçy gayrat edin däni, o şestörkalaňyzy iýermäň, besedin. Bolmasa bara ejesinden dogulmadyk ýalan eder. Maňa karaç biri jaňaja, şahatlyk agam, salamu aleykum, wa aleykum salam. Men adamlardan aýdyp oturjak gel. Şolar barada bir giden zat ýamanlar bolýar da, bahana bilen menden informasiýa aljak bolýarmyn, men oňa sapaklardan geçtim karoç bara. Diýjek bolýanlarym. Tak što näme diýär,
Näme bir kino var ya. Nipra kanal diýer, şonka Nipra Kanayt. Kara şonkalaklar. Böyle hoşum sağlık olsun. Janyňyz sag olsun, döwletimiz artyn. Yurdumuz gowy, Hudaýa şükür, gowy ýaşaýşymyz gowy. Allah jana şükür, hemmedat bar, hemmedat ýeterlik. Kemçilik zat ýok, kemçiligimiz hem ýok. Ana men sizi diýjek bolýanlarym. Hoşum içýän ýan adamlara diýen. Mene kola. İçini sovar. Ana. Pastaýany men kola reklam edýär, men kola diýilen öler ýaly bolýar. Şoňa. Это моя любимая идея, жонкалак. Самый любимый напиток. Onu deme. Пока. Sağlıklı yaşayalım. Canın sağ olsun. Akıllı olun. Samsık yapıp gitmeyin. O şimdi şu şudatları ayttım. Şudatta görünmürdüm. Hoşça olun.